Salam miras eýleminiň sunatymma, hormatymma ýetişiginiň mehriban müştaklary. Biz güllän görkli, ballan süýji, gardan akardy bolamyz size ýollap sunatymma, hormatymma ýetişiginiň şu sanam taýýarlap size ýetirmek üçin ödörejek toparma bilen Kerwen restorana geldik. Mehriban olanlar, ne bileyim görüp oturşuňyzlar, şol ödörejek toparma bilen ýaş aýdymçy. Türkmen Döwlet Medeniyet Institutynyň talibi Sonawul Şämiýewany Kerwen restorana mehmançylyga çağırdy. Sonawul, hoş gördük sizi. Sonawul, edidarka dağımyzyň saýasynda bugün ýaşlar ýaşaýyşyň tuğuna deňelýär. Bugün o adamlar zemin bilen, bir döwür bilen ýaňsalýar diýsek berden gaýtmasak gerek. Çünkü röwüşli döwranyň wasfyny etmek her bir insanyň baş maksady sizem ýaş aýdym çökmünde, talip hökümle ýurdumyzyň ötüşlerini, edidarka dağımyň görýän mümkinçilikleri mahmal wadyňyzda wasf edýäňiz. Bugün halkymyz sizi yerine ýetiren bir näçe süýji halka aýdymlaryňyz hemde gadallar güçlepdirleňiz bilen tanaýar. Sağ olun Jahan. İlk bilen şu Kerwen restoranına ulu hormat edip mehmançylyga çağıranyňyz üçin köp sağ bolsun aýdýan. Biz talip ýaşlaryň okumagymyz, öwrenmegimiz, döretmegimiz üçin bir de şunyň ýal ajaýyp durmuşyň özüň wagt ýaşamak üçin döredip berýän ähli giň mümkinçiliklerini gahrman arkadagymyza çäksiz sağ bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag berent baş aman tutýan tutumly işler elmidämi rowaj alsyn. Sağ olun Sonawul, arzularyňyz hakyl bolsun.
wasfyn etmek, şunyal ajaýyp zamanana wasfyn etmek ol her bir insanyň bir köngülini ullukan arzugy da. Sonra bilýärsiz, siz intek bir ýaşajyk aýdymçy, ýaňy sungaty erişdiňiz, Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň talibi. Geljekde ýurdumyzyň bir belli sungat wekilleri bolup ýetişersiňiz. Umuman esaty biziň gepleşigimiz şuňky baş maksady edip arkadagymyzyň belli geçiş ýaly halipe şäherlik döwrüni öňe sürmek. Edip arkadagymyz elmi dama ýaşlaryň güze çykmak üçin bir näçe tagallarlar edýämiň ählimedem şaýat ýurdumyzda ýaş sekinleriň arasyna ýanglan ýarym bäteşigi ýa bolmasa ýylyň parlak gelleri ýa altyna taratly bäteşiklerini geçirip durmagy ýaş sekinleriň güze çykmagyny terýärdi. Şuň köne edip arkadagymyzyň saýasynda zihiniň ýetdiginden ine döredi vermeli. Ali ala meydany. Öz başaryny görkezmek üçin ajaýyp zamana bir näçe mümkinçilikler bar. İlk bilena belläk geçmediler. Hormatly prezidentimiziň özü ähli orada bize halipe bolupdy. Hormatly prezidentimiz halipe şäherlik ýoluny dikeldip berdi. Biziň milliliklerimize ulu hormat goýýar. Bu wagtda biz talip ýaşlary, hasam begenler, gowunlar, sunaty bolan sevgimiz hasam artdyrýar. Hormatly prezidentimiziň döredip berýän mümkinçiliklerinden bizem ýerlikli peýdalanyp başardığımız ähli milliliklerimizi, milli däp desturlarymyzy halkymyza ýetirmekde, toý bayramlarymyzy özümiziň täze-täze güçdepdilerimizi, gadarlarymyzy halk köpçiligine ýetirýär. Elbetde halkymyzyň hem göwnüne ýaraýandyr diýip umyd edýär. Yar yoluna yürek kaynap coşulli. Yaşlığımdan mehri duşulli boy duşulli. Bundan artık ketip bağrım dudlama. Karı güdi tüdülür. O tutuşup kömlü mülk bozulur boy bozulur. Hicran okun köp eyevan tiğlama. Men dağay o tutuşup kömlü mülk bozulur boy bozulur can bozulur. Hicran okun köp eyevan tiğlama. Oy barayın meniň eýdim eýlama. Edilsiz şuwat bir taliplik durmuşyň başyňyzdan geçirýäňiz. Elbetde insan üçin taliplik durmuşynyň bir gyzykly pursatlary elmedäme insanyň kalbyna, ýüregine ýaşaýp halkymyza bir näçe aýdymlaňyzy ýetirýän okuwňyzdan daşar. Elbetde Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyna
aydım aýtmak üçin, eser döretmek üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Muňa ählimiz hem şaýat elbetde halkymyz mene tele ýaýlymlaryň üstü bilen, radio ýaýlymlaryň üstü bilen ýa bolmasa şu institutumyzyň bir hereket edýän bir näçe toparlaryň ýerine ýetirmek eserler bilen aňraýany bilen bir göz ýetirýändirler. Şunu köne institutda okuňyzdan daşar alyp baran işleňiz dogrusyna söküdüm dowam eder. Hawa jahan her kim öz saýlap alan hünäriniň eýesi bolmak bu ullakan bir bagatmy kadýan men hemşe aýdym sadorny saýlap almagym şeýlede alamaň bilimiň oja bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň bagtyar talyp bolanma şeýle begenýän gowanýan. Gahryman arkadamyň saýasynda biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda da okumak üçin, öwrenmek üçin, döretmek üçin ähli mümkinçilikler döredilen. Biz hem şu mümkinçiliklerden peýdalanyp Medeniýet Institutymyzda öz okumyzdan daşgary bagtyar mukam aýdym saat toparmyz bar. Şolar bilen täze eserleriň, täze aýdymlaryň üstünde işleýär. Şu sapamızda Matum raýonynyň boýlaryna diýen aýdymny işläliň. Orkestr bilen ýa başynda uta başladym. Onu ýerden orkestrymyzda alyp gidiyor. Türkmeniň saz sanaty milli köküne gadimiýetden alyp gaýdypdyr. Müň ýyllyklaryň dowamyny halkyň ruhy ahwalyna siňip, gamly goýuny göwünneşi, şat güne sırdaşy bolup hyzmat edip geldi. Hormatly prezidentimizin howannarlygyna Türkmen aýdym saz sanaty täzeden galkyndy. Aýdym saz sanaty ýurdumyzda amala aşyrylýan bilen özgertmeleriň, zähmet ýeňişleriň wasykçysy boldy. Her bir milletiň milli buýsanjy bolýar. Ine şol buýsanjlar bolsa biziň medeniýetimizde, aýdymdyr sadymyzda, sunatymyzda jemlenýär. Adatça orkestran öz arasynda 3 topara bölünýär. Kakylyp çalynýan, üflenip çalynýan hemde kirişli saz gurallardyr. Haçanla 3 toparyň bilelikde ýerine ýetiren ajaýyp sazlaryň esasynda aýdymçynyň mahmal owasyny aýdym kalplarda ullukan ornalýar. Halipa muallimlerimiz ýardam bermeginde täze Türkmen milli halk aýdymlarynyň bir näçe eserleriň üstüne taýýarlyk pursatyny geçýär. Sonra ol biz bilýärse Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň özü sunat oja bolup bir näçe aýdymçylar şo ýerde özleriniň bir durmuş ýollaryny dowam etdiler-de. Şunu köne Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda bir näçe halipa muallimler ammada aýtdyk gepleşimiň başynda biziň gepleşimiň esasy maksady halipa şäherlik ýoly bolup durýar. Aýdaly ýa bir aýdym işleýän pursatyň bardyr, ýa aýdymy taýlamakda muallimlaryň size gollawy bardyr, teklipleri bardyr. Institutymyzda halipa muallimlerimiz bilen täze aýdymlaryň üstünde işleýär. Ýa bolmasa bir aýdym döredemizde ilk bilen muallimlerimiz bilen maslahatlaşyp, şol aýdymlaryň käwat kemterrak aýtýan ýerler bar. Olar bize düde düş berýär. Ýa bolmasa sapakda ähli saz gurallar çalmakda bize ýardam berýärler. Sapakdan daşgary saz gurallar çalmaga möwredýärler. Çok bizi ar eyleme, kal yerinden okudun oyun başına dönün. Yar için canım fidadır, zulmedip eyleme, kal yerinden okudun oyun başına dönün. Final dağlayım Kutsudu kurban men üllür Tut kolumni bağlayıp Kal yerinden okudun oyun başına dönüyün Dönüyün boy dönüyün
benim aşkımda koyma ağlar. Kalmadı sarı kararım, bilmedim sen ne de var. Kal yerinden okudun oyun, başına döneyim. Yarına yastık bolurmuş tilpünün bir destesi. Yaralar neme gulli könedirdin müstesi. Devlet Mehmet aydi yara, şul perinin hassasi. Kal yerinden okudun oyun, başına döneyim. Döneyim boy döneyim, döneyim yar döneyim. Döneyim boy döneyim, döneyim yar döneyim. Türkmen Devlet Medeniyet Institutu'na okuwa girmeden öňem bir näçe aýdymlar halka ýetirýäňizde. Elbetde şol döwürlerde de siz belli bir halipalar bilen işleşensiňiz. Sebäbi halipa bolmasa hiç bir adam öz kärine başaryp bilmeýär. Issynyk kärde tähmit çeken adam hökmany suratda özüniň halipasy bolmaly, şoňa ýol görkezmeli, ýol ýörelge görkezmeli. Elbette jahan şägirt bolmadyk halipa da bolmaz diýerler. İlk başta aýdym sad alemine gelmegime esas sebäp bolana ödejem kakam. İlk bilen halipalyk eden Türkmenistanyň atgadynyň artisti Amanul Gurbanowa. Halipa maňa men esas ýerine ýetiren aýdymlym Türkmen mil halk aýdymlary bolan halipamam esas şu halipalarymyň ýerine ýetirkiden aýdymlaryny halk köpçiligine ýetirýär. Halipam bilen birlikde halipamyň ýardam bermegine men bir näçe Türkmen mil halk aýdymlary ýerine ýetirdim. Halipam bilen bilelikde ýerine ýetirýän bir näçe Türkmen mil halk aýdymlarymyz, milliliklerimiz barada milliliklerimiz wasp edýän aýdymlarymyzdan bar. Halipa şägirtlik ýoluny açyp beren üçin hormatly prezidentim de köp sag bolsun aýdýan. Karagözlerine gözüm düşünne, yürekde aşkadi tutuştu şonna. Sen hakkında olan fikir oylarım, gözümün önüne derek boylarım. Karagözlerine gözüm düşünne, yürekde aşkadi tutuştu şonna. Sen hakkında olan fikir oylarım, gözümün önüne derek boylarım. Gelsene gelsene karagöz yarım, gözlerim yolunda karaşıp yürün. Hayallarımda sen, arzumda sen. Gelsene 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 canım. Gelsene gelsene karagöz yarım, gözlerim yolunda karaşıp yürün. Hayallarımda sen, arzumda sen. Gelsene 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 yarım. Sevgimi göreyim senin gözünde, mehir coşup dursun şirin sözünde. Sevgimi de koralı bil hemişe, baktımı görýärin senin özünde. Sevgimi de koralı bil hemişe, baktımı görýärin senin özünde. Gelsene gelsene karagöz yarım, gözlerim yolunda karaşıp yürün. Hayallarımda sen, arzumda sen. Gelsene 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 canım. Gelsene gelsene karagöz yarım,
döşemeden başında adatça halk aydımları yerine getirýäňiz. Elbette yaşyňyza garamadan halk aydymlary ýerine ýetirmekde size bir kynçylyk döreden okmy şoň bir çekimli ýerleri ýa sözleri durus dogry aýtmaly ýerleri bolýar-da. Şol size kynrak düşenokmy sebäbi taksir ýaş aýdymçy Türkmen Döwlet Medeniýet Institutunyň talibi. Şonu size bir maslahat berýäňem ýa özüňiz esas halk aydymlara bir ýykyn etmek halaýaňyz. Elbette Jahan, men özüm ses ýazalar studiýasyna baran wagtymyzda maňa halk aýdym aýtmak soňam söýgü aýdym aýtmaly diýseler, men ilk bilen halk aýdymy ýerine ýetirýän. Sebäbi men özüm esas halk aýdymlaryna ýykyn edip, halk aýdymlaryny özüme ýakyn görýän, halk aýdymlar tesime ýakyn görýän. Şoň üçin hem halk aýdym aýtmagy şeýle gowurýan. Gowurýan. Onda halk aýdym aýdýan halypalarymyzy dinläp gowurýandan badyr. İlk bilen öz halypam Galiberde de halipalarımızdan belli istem halipamız Nurverdi Gulfun aydımlarını köp dinleyen halipamız Aşır Qurbanfın aydımlarını dinleyen halipa aydımçımız Qurban Sultan Nuryag Divanın aydımlarını dinleyen başka da bir näçe halipalarımızın aydımlarını ulu höwesilen dinleyen. Yarım gitti derya bilen aylanyp Göýber molam yarım bilen gideyim İlk gün bir tanykda jaylanyp Göýber molam yarım bilen gideyim İlk gün bir tanykda jaylanyp Göýber molam yarım bilen gideyim Göýber ahum canım bilen gideyim Yarım gitti can eşdidi ödülli Bağrım kebap bulup çeşidülli İcid gullum başıma şuma yağıllı Göýber molam yarım bilen gideyim İcid gullum başıma şuma yağıllı Göýber molam yarım bilen gideyim Göýber ahum canım bilen gideyim Çärem ýokdur atam edin işine Göýber molam yarım bilen gideyim Çärem ýokdur atam edin işine Göýber molam yarım bilen gideyim Göýber ahum canım bilen gideyim Üfredir gülgüdümde hicaptır Işkravati buluva bağrım kebaptır Bu ayrılık ölmüğüme tebeptir Göýber molam yarım bilen gideyim Bu ayrılık ölmüğüme tebeptir Göýber molam yarım bilen gideyim Göýber ahum canım bilen gideyim Göýber molam yarım bilen gideyim Şol bagtýar mukam aýdym saty por bilen bilelikde de taýýarlyk pursadyny geçýär. Ýa bolmasa biz sapakdan daşgary ýeke bara sapaklarmydan bada ýeke bara sapaklarmyzda da ähli
Hor aydımlarımız var, ya bolmasa aydym sada dirijorluk etmek tapaklarymyz var. Ol tapaklarymyz bilenem okudan daşgary işläp, hasam halipalarymyzyň ýardam bermegine kämilleşýär. Hor bu grek sözlerinden gelip çıkıp, üşmek, yığnanmak diýmek anladýar. Vokal aýdym sazlarynyň topary bolup ýerine getirilmegine hem hor topar diýilýär. Hor topar iki görnüşde bolýar. Olaryň birinjisine akademik hory, ikinjisine bolsa halk hory diýilýär. Her bir aýdymçynyň özüne mahsus özbaşy sesi öwüşgüni bolýar. Ses öwüşgüni adamlaryň seslerini biri-birinden tapawutlandyrmaga kömek edýär. Hor toparlaryň aýdymçylaryň sesleriniň durullygy, hor eserleriniň ýerine ýetirilmegine aýratyn öwüşgün berýär. Edid arkadamy türkmen halkyna özüniň bir neçe şak kitaplaryny peşkeş berýär. Edid arkadamy türkmen halkyna aýratynam biz zemanlara ene tagdy mukaddesige tagdim etdi kitabyny sowat dertde. Şo ýerde edid arkadamy enelere goýan hormatyny ýene bir mertebe açykdan aýan görkezdi. Sunnat äleminde de ene hakda, eji hakda döredilmedik eser ýokda. Her bir sunnat ustadynyň esasy aýdymlarynyň içinde ene bolan söýgi, ene goýulan hormat aýratyn tema bolup durýar. Bu elbetde siziň eserleriňizde de şeýledir. Eneler hakkında aydınlar yerine getiriyorsunuz. Mehriban käbelerimizi, mehriban enilerimiz wasp etmedik şahir aydımçı yok bolsa gerek. Ahirman arkadağımız biz talip yaşlara yan kitap edip bir neçe täze eserleri bize sowgat berýär. Bu bolsa biz yaşlar, biz talipleri begenler. Ahirman arkadağımızın mehriban käbelerimize goýan ulu hormaty, mehriban enilerimizin öz perdentlerine berýän mehri muhabbeti biz yaşları hasam ilhamlandyrýar. Gahryman arkadağymyzyň peşkeş beren ene taqdim, muqaddeslige taqdim diýen ajaýyp eserinden uğralyp menem täzelikde mehriban ejelerimiz wasp edýän eseri döretdik şahir Gültaç Orajanowyň sözlerine Muslim Gulamowyň sadyna elbetde gepleşiňiziň şu ýerine şol aýdymy halkymyza ýetirýäli. Çoğun yanadıp dur dünyali İdin insan yoktur kevem sinyali Beklik bulup bediyersin dünyani Nur didem mehrivanım ecem Söýgü bilen ykbalmy beden
Ömrüm uzak bolsun ediz ecimcan. Sen kalbımın idileni gereği. Nur didem mehribanım ecimcan. Can ecim. Nurlu yüzün kiramata deňenim. Süýgü bilen ykbalymy bedenim. Nurlu yüzün kiramata deňenim. Süýgü bilen ykbalymy bedenim. Her bir zaman mehrin bilen ýylaýyn. Ecim can, can ecim. Şuat yerine getiren ene hakkında aydınmydın saadany Müslim Gulam fiyazdy diýdiňiz. Elbette Müslümem Türkmen Döwlet Medeniyet Institutuna rahmet çekke. Şol fiyazdylar studiýasyna şunu köne nähil işler alyp barýan sebäbi dünýäniň ösen enjamyny aydınlar ýazyga geçirmek. Ol elbette hemes belli bir wagtda iş bir wagtyňa alýar. Şol bir wagtda aydymyň şowly çykmak üçin, täsirli çykmak üçin ol ýardamda. Elbette jahan bir gowy aydymyň çykmagy üçin ilk bilen bir gowy goşgy döremeli, soňra da şol elbette kompozitora bagly bolupdyr ya. Meňim esasy işleşýän şol kompozitorum Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunda rahmet çekýän Türkmen Döwlet Medeniyet Institutumyň uçurumy Müslim Gulam bilen ähli aydymlarmy maslahatlaşyp halkymyza ýetirýär. Yaynayan kalbime ganet berýän toýlu günleriň watan güneş nuruny taýan tekrarlaryň ajaýyp Dünýäniň iň bir kämil enjamlaryna aydym aýtmak, owadyny ýazga geçirmek her bir ýaşdakiniň baş maksady bolup durýar. Ses ýazgylar studiýasy bugun Türkmen Döwlet Medeniyet Institutunda bilim alýan ýaşlar, aýratynam aydymçylar özleri diýen sanat eserlerini şu görýän ajaýyp dünýäniň iň ösen enjamlary bilen üpçün edilen ses ýazgylar studiýasyna ýazga geçirmek üçin zähmet çekýärler. Elimi tanrıya yankar, bir binalan gürkü, arkadan batan, vakti ilerin vatan. Elimi tanrıya yankar, bir binalan gürkü, arkadan batan, vakti ilerin vatan. bir gowy aydymyň çykmagy kompozitora bagly bolupdyr ya. Yaranlar, musulmanlar, deli köngül coş olmasın. Yeni bir yaş eydi de, yaman hatın duş olmasın. Yeni bir yaş eydi
Türkmen sanatyna, Türkmen medeniyetine görnükli iz goýan beýik halipalaryň mektebi bugün ýaşlara aýratyn görelli. Edidarka dağımızın taýsy tagallasy bilen halipalarymyza çuňur hormat goýulyp, bugün ýurdumyzyň ähli sunat medeniyet ojaklaryna, olaryň döreden işler hakynda talepler içkiň öwredilýär. Şeýle şowly çykan aýdymlaryň ýene birini halkymda ýetirýär. Olup öwretdim. yurdumuzda Edidarka dağımı tarafından Türkmenin küştepli sunuatı şeyle bir arşağa dünyanın silenlik küncünde bizim küştepli sunuatını tanımayan yok da Edidarka dağımdan tarihte tağalatı ile UNESCO'nun maddi değil milli mirasının sanağına girilmeli ol qazal çok hükümeti ayrıtın duyuğa kaplanır. Bizim milli küşteptiğimizin UNESCO'nun maddi däl gymmatlyklarynyň sanawyna girdilenine Küştepdi festiwalyna gatnaşmak bize de nesip etdi. Şol festiwala gatnaşan biz bayraklarynara münasip bolduk. Elbette bu bolsa biz ýaşlar, biz talip ýaşlary hasam begendirip sunata bolan sevgimiz hasam artdyrdy. Şol beýle kaydymlar bilen tapagy näki siz üçin ýerine ýetiriňiz Küştepdini?
Türkmen milli halk aydymlaryny ýerine ýetirensem gazalyň eken ma gazal aýtmak ýa bolmasa halk aýdym aýtmak arasynda ken tapawut ýok. Kynçylyklardan. Hey ilahomine omine omine başlalina başlalina kuş tepmene başlalina bugün bayram toy günü ya göğünlerimi hoşlalina göğünlerimi hoşlalina o teder o deyim can teder o deyim ya yakutli elimli can teder o deyim Söyünden elimi zor taniyen Ah min yarattın yara min kurban alley Ay alley alley canım can alley Kuş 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 dipti kuş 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 dipti Aylanara aylanar atlara yolo şaylanar Atsapanna toylurda yarma üngüye taylanar Toylara toya ulaştın yürekte aydın coştun Gidiv batli yollarda Türkmenistan gulaştın Ay alley alley canım can alley Ay alley alley canım can alley Ayu hey moya huya Allah Ayu hey moya huya Allah Minne yara bil guşum minne yar Minne yara bil guşum minne yar Dünyani cahil alsa minine gönlüm senne yar Dünyani cahil alsa minine gönlüm senne yar Hayrani hayran edecek dünyani heyran edecek Hayrani hayran edecek dünyani heyran edecek Geride vursa vatanma canimi kurban edecek Geride vursa vatanma canimi kurban edecek Ay alley alley canım can alley Ay alley alley canım can alley Sonra ol edidar kadağımdan dörediyen mümkünçülükleri, yapyan şatir payları her birimizin kalbimizde hoşlanır. Bugün gününe her bir sunat medeniyet vekilinin köngülünün ovadı arkada alkış olup yanlanıyor. Çünkü yurdumuzda döredilen mümkünçülükler yapılan şatir paylar insanın ilhamına hoşlanır. Ahırman arkadağımız biz yaşlara bir näçe mümkinçilikler döredip berýär. Bizem nesip bolsa geljekde gahrman arkadağımyzyň anamyny ödemek üçin öňümizde bir näçe goýan maksatlarymyz, arzuwlarymyz bar. Geljekde gahrman arkadağımyzy, Türkmenistan watanymyzy, il halkymyzy wasp edýän bir näçe täze aýdymlar döredip halkymyza ýetirer. Şu fırsatda da biz ötüşleriň beýik tepkiklerini alyp barýan biziň milli medeniýetimiziň aýdymsaz sanatymyzyň hak gowanlary, Mehriban gahrman arkadağymyda talip ýüregimden köp sag bolsun aýdýan. Goý hormatly prezidentimiziň jany sag berent başa aman, il ýurt bäkdi tutýan tutumly işleri el müdamy rowaj alsyn. Sag bolun, sana ol arzuwlaryňyz hatyrly bolsun. Şu gün çaqylygymyz kabul edip kerwen restorana geldiňiz. Goý mundan meýlägen döredýän eterleňiz millilik bilen kalplarda ornarsyn.
Goý türkmeniň medeniýetini, sunugatyny dünýäge ýaň saldyrýan gahrman arkadagymyň, milli liderimiň janysagy başy dik bolsun, tutumly işler rowaşyk gelene rowanly mezgillerde rowana bolsun. Ömür dindim dolu arman ýady ýalyn köýmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ömür dindim dolu arman ýady ýalyn köýmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ýar sevmek üçin sevmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ýar sevmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ýar. Tallaryny daşadym men, ýollaryny örmek üçin, ýaşanymy ýaşadym men, deňe seni sevmek üçin. Tallaryny daşadym men, ýollaryny örmek üçin, ýaşanymy ýaşadym men, deňe seni sevmek üçin ýar sevmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ýar sevmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ýar. Küýsedim aýyň ýagtysyn, gara gözüň görmek üçin, açdym dünýäniň gapysyn, deňe seni sevmek üçin. Küýsedim aýyň ýagtysyn, gara gözüň görmek üçin, açdym dünýäniň gapysyn, deňe seni sevmek üçin ýar sevmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ýar sevmek üçin gelinlerin muňa ahmal deňe seni sevmek üçin ýar. Mehriban olanlar, biziň taýýarlan gepleşigimiz kalplaňyza aram bersin, aýdymdyr sağlamyz. Siziň bilen söhbet gursun, hoş